Onkilenji ise derse Ahkam-y Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Dersimiz şuňa barygly, bir wagtda bolýar arada tutaňda keffaret wajyp bolýar diýdik. Bir wagtla bolýar diýdik ki, arada tutýaň, aradaň pozaňda fakat kaza wajyp bolýar. Indi şoň üstünde gürrüň edip gelýäs ki, näme-näme ýagdaýlarda fakat Kaza wajyp bolýar. Ýene tarap arada tutupdyr, soňram haýsy bir ozur derekli açypdyr, şolaryň üstünde gürrüň ki şolary bilmeklik gerek. Şolaryň biri nä forum? Iza ibtela'a saimu şeý'en minel eşya'il atiye. Bir wagtda bolýar, agzy arada adam erkek ýa zenana bir ýuwutýan zatlar bolýar. Nägadar zatlar bar, ýuwutyp goýberýäň şony. Bilmäni. Ondan şo ýuwutýan zadyň şol iýip-içilýän zat dä, şo taýdan fakat saňa kaza wajyp bolýar. Ez jümle näme? Daş diýipdir. Awunjak-döwünjek daşy agzyna alyp oýnap oturyşyna ýuwdup goýberse bir adam. Ýa şony ýaljak bir pilise bir demirjik bir zatjyk oýnap oturyşyna ýuwdup goýberse. Ýa şoňa meňzeş bara hem gyzyl bolsun, kümüş bolsun, haýsy bir iýip-içilmeýän zady agzyňa alyp oýnap durşuňa ýuwdup goýberseň, Şol iýilýän zat dä, şo taýda näme bolýar? Birçe gün fakat kaza etmeli bolýar. Bu bir murat. Ikilenji muratda ida ukriha saim alel akl. Bir wagt bolýar bir näme diýeýin bir teýsiz adamlaryň tarap eline düşüpdir. Üç-dört däne dost bolýarlar, biri aýagyna münýär, biri garnyna münýär, biri elinden saklaýar, emma agzyna ýatyryp näme etýär, suw guýýarlar. Hetmin içmeli etýärler. Zorlap iýdirýärler, zorlap içdirýärler. Bir adam agzy arada, arada aýynyň içinde özi. Ýa bärki wagt aradalarda-da. Sen zorlap iýdirse-de, zorlap içdirse-de, Şonda näme etme bolýar? Çünki saňa zorlap etdiripdirler-de. Sen fakat soram şoň ýerine bir gün kaza almaly bolýarsyň. Keffaratyň ýok. Ýagny, çünki men araz aýda araza tutdum, maňa zorlap iýdirdiler, men agzymy açdym indi. 61 gün araza tutmaly diýen gürrüň ýok şu zat. O bir näme ide turra saimo. Bir wagt bolýar sen mejbur edilýärsiň. Bir ihtimalla sen amana gidip dursuň düze. Barýarkaň Marahym sen Ýezdiň Marahym çölünde maşynyň harap bolup galypdyr. Suwuň-da ýok, zadyň-da ýok. Ölüp kaňkyr-aňkyrlaýarsyň. He ora bar, öljek bolýarsyň. Ýa käwagtda bolýar şo. Ýaňky kombaýna gitýän oglanlar zeň urýar bäzen. Men beter suwsap durun men diýýär. Ölüp barýan men näme edeýin. Şon ýalak ýagdaýa düşen adam kendi Marahym açmasa boljak ýa. Agzyn açsa, Şoňa näme wajyp bolýar? Fakat kaza wajyp bolýar. Şu suratynda, ýagny çonki mejbur edilipdir, ýagny bir mejbur halatynda bolupdyr, şoňa ýamaşjadan 61 gün araza tutmaklyk gerek. Altynjy muret näme? Iza kele saim wagtyan yadunnu baqa'al leýl. Bu umuman pişgese gel amaly. Sen hamana şu wagt näçede daň atýar? Dörde 2 daýyga waka daň atýar. Ozam sen sagady ýalňyşypdyrsyň, sagadyň ýatyk galypdyr-da. Sagadyň ýatyp galypdyr. Onam sen daň atmadygyň ha diýip bar ahym, iýip-içip oturypdyryn, bir görseň dörtden on bäş dagy geçipdir. Daň atypdyr, sen habaryň ýok. Daň atmadygyň ha diýip bar ahym sen, iýip-içipdirsiň bilmäni. Çünki bilmän iýip-içipdirsiň, şu suratda näme wajyp bolýar? Fakat kaza wajyp bolýar. Oýun şonuň ýalak ehýanan hamana gün batanmyka diýip, sen bar ahym agzyňy açsaň. Şoň hata ýüzünden agzyňy açypdyrsyň. Bu taýda-da fakat kaza wajyp bolýar. We şo suratynda bar ahym, ýagny keffaret gerekki. Ýedilenji muret kimi bir mustahap amal bar arada, dehretde, ikiden bir gosulda-da bolýan zat. Burnuňa suw çekmeklik we agzyňa suw çekmeklik. Agzyňy çaýkamaklyk sünnet, burnuňda çaýkamaklyk gosulda farz. Indi bolmaýa, agzyňy çaýkanda karkara diýilýär. Sen o bokurdagyňy altyp baraň, hyk etmäň bar, bilýäňmi? Şo bir mustahap amal ýaly. Agzyňy çaýkamak dähretde sünnet, emma bokurdagyňa suw altyp baryp kyrr etmeklik näme? Şol mustahap ştada. Araz aýlarda etmäniň mende muşkili ýok. Ehtimaly bar suw aňryk gitse gidamaly. Osam sen şo dugratdan ýok, özüňde mutmain awal ýyla on bir aýda edip ýarsyň, kyrkara etýärsiň. Şo kyrkara edeňde birden-de suw aňryk gidasa bilmän, bilýäňmi? Ýa burnuň çaýkaňda birden-de aňrak açjak bolýarsyň burnuň ujuragyna bilýäňmi? Şonda bar ahym aňryk suw geçip-de agzyňa girip boklaňy gidasa, şo suratynda-da näme bolýar? Fakat saňa kaza wajyp bolýar, keffaret wajyp däl. Şo taýdan şu iki amaly arazaýda terk etmeklik gawy. Ýagny bar ahym eger özüne mutmain bolmasaň, Nagadar adamlar bolýar, gusl edende-de, şol agzyňy çaýkamak, burnuňy çaýkamak farz-da. Oň şol aňryk-aňryk etjek bolup başlaryna gaý. O bir mustahap amal. Sen sadece burnuňy çaýkamaly. Sen sadece agzyňy çaýkamaly-da dähretde. Ol bokurdaňy etmeklik, onda bir irat ýok. Oň ştada bir weswese-de bolýar-da adam sen agzyňy çaýkaňda Suwuny döküpdirsiň sen, bir azajyk agzyňda bir sowuklyk galýar diliňde bilýäň. Şony ýuwdanyň bilen bir günäkärçilik ýok. Şoň weswese bolup durmaly däl. Dost tüýkürip dur-da, nägadar-da bolýar, agzyny çaýkanda alty tarap, ýedi tarap tüýkürýär. Garaz, şoň sowugyny aýyrjak. O jüre däl-de sen bir şerigatda bir jüre kynçylyk ýok. Agzyňy çaýkapdyrsyň, döküpdirsiň suwuňy. Gabatda tüýküripdirsiň-da sen. Indi galypdyr-da, galan näme sen dilindäki galan sowuklyk. Şol ähýan şony ýuwdanyň bilen şonda bir weswese bolup durmaly däl, meň agzym açyldy-ow, meň sowjak zat bokurdagym gitdi-ow meň diýip şeýle weswese bolup durmaly däl. Elbetde gawy çaýkamaly ki agzyňy, agzyňy hem gawy dökmeli, oňa gürrüň ýok. Emma şu aňyrda galýan sowuklykda şunda bir irat ýok ýagny. Bu boldy ýaňky ýedilenji muhlet. Bir wagtda burun çaýkap barşyna, agzyny çaýkap barşyna bilmän ýuwdasa, ýadyna düşüpdi ki, Etmelilerini bilip dur. Şo suratda näme bolýar? Kaza wajyp bolýar, agzy açylypdyr. Agzy açylypdyr, ýöne kefaret bolmaýar, ýöne 61 unutmak gerek ýa. Sekizinji izä taammedel kaý we kanel kaýu mil el fem diýipdir. Agzy doly gussa. Bir bolýar we iki form gusmaklyk bar. Bir adam özi gusýar-da. Özüň gusýarsyň, azajyk gusýarsyň, agzyň doly gusýarsyň, aňyrdan bir şaglap gelmesi bar, saklap bilmän bilýäň. Nirä guýsaň guýan bolany. Topragyň başynda bolsa gaýtýa, maşynyň üstünde bolsa gaýtýa, ony saklap bolanak. Agzyň doly gus, az gus. Bidun ygtyýar gussaň, agzyň açylmaýar, munda müşkil ýok. Bir bolýar tarap, şu gün näme bu dost biri piş gelipdir-de. Ýagny kellesi agyrýar tarapyň. Bir muşkili bar, mädesi gulp edipdir. Ozam ştada şuny bilýär ki, aga men gusmasam açylmaýan. Ştada barmagyny sokýar agzyna, bilgeşýän gusýar, bilýäňmi? Şo bilgeşýän gusmaklykda iki ýagdaý tapylýar. Bir bolýar azajyk, azajyk gusýarsyň. Azajyk gusýaňda kän gusaňak. Eger azajyk gussaň, bilgeşýän gusaňda-da agzyň açylmaýar. Emma ýok, şo suratynda bir mejbur bolup bokurdagyňa salyp-da bala hem gusýarsyň, aňyrdan şaglap gaýtsa, agzyň doly gaýtsa, şonda näme etýär? Sen şonda agzyň açylýar, we şo suratynda bala hem ýamaşjadan Ýene bir gün kaza almaly bolýar. Elbetde näme keffaret tada muň hakynda-da wajyp däl ýagny boýnuňa düşmeýär. Hop, bu boldy sekizlenjisi. Dokuzynjysy näme? Iza dakala halkahu matar agzyna ýagyn girse ýa gar. O zaman marahim bilmän ýuwup goýberse. Tamam sen agzyňa gar gaçýar-da, sen oýnap gelýär gar göňden, sen oýnaklan agzyňa alýaň. Bilip ýuwutsaň-a kefaret wajyp bolýar. Ýo agzyňa alyp durun tüýkürjek bolsaň bilmän ýuwup goýberipdirsiň, bilýäňmi? Ýöne öz ygtyýaryň bilen eden işiňde, agzyňa hamana nagdan dograjak barşyňa, ýene bir açjak bolup barşyňa, göwünden bir aljak bolup barşyňa, agzyňa bar ýagyn damypdyr. Güýçli-güýçli ýagynlar bolýar-da bilýäň. Ozam şonda sen şony bilmäni ýuwdup goýberipdirsiň. Eger bilip ýuwutsaň, onda 61 gün araza tutma bolýar. Bilmän ýuwutsaň-da suratynda näme? Fakat kaza wajyp bolýar, keffaret wajyp bolmaýar. Şu suratynda. Hop indi wede zor keffaret keffaret diýýär bilýäň. Keffare bermeklik fakat Ramazan aýda diýýär. Owal gidekde geçdi. Fakat aradaýyň aradasyny bir suratlarda sen manahym dewseň, fast etseň, batyl etseň keffaret wajyp bolýar. Bärki 11 aý sen haýsy bir arada tutda, Sen döşenbe, penşenbe arada tutýaň, nefil arada tutýaň. Hamana aradaýyň kara, kazasy diýip arada tutýaň. Nime saňa nezr edip arada tutýaň. Aradaýdan başga haýsy bir aradaýda, başla, aradaýdan başga haýsy bir aradada sen agzyňy beher nehwi açsaň, bilip aç, bilmän aç. Fakat näme wajyp bolýar? Fakat kaza wajyp bolýar. Kefaret nirede bar? Fakat aradaýyň aradasyny o-da bir suratlarda açsaň, şonda kefaret wajyp bolýar. Ýogsam fakat kaza wajyp bolýar. Şu suratda iza adhala duhanan fi halqi bi sun'ihi diýipdir. Öz bokurdagyna bilip durup tüsse salsa. Tarap sigar çekýär, hop bilip tüsse salýar, galýan çekýär. Şoňa meňzeş zatlar eger bir adam çekse agzy açylýar we fakat kaza wajyp bolýar. Indi bir adam bar sigar çekip otyr üfläp goýberýär bilýäňmi? Sen-de agzyňa gelýär, sen-de ýutýarsyň-da. Ýa tamdyryň tüssesi ýa haýsy bir zat tüssesi. Bidun ygtyýar bokurdagyňa girse şonda agzyňy näme açmaýar. Belki öz ygtyýaryň bilen bokurdagyňa salsaň. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.